Zebur 69. Kömek üçün doğa dilek. Aydımçılar toparının yol başçısına. Davud'un mezmuru. Yatlanma dilegi. Ey Huday, meni halas etmegi niyetine sal. Ya Rab, tiz yetiş menin dadıma. Canıma kast ediyenlerin hemmesi goy utanca kalsın. Yüzü kızarsın. Başıma gelen külpetlere şat bolayanlar izine örülüp maskara bolsun. Maňa hay diýenler utançlarından yana goy dowula düşsün. Seni aktaryanlaryň bary sende beýenip şadyýan bolsun. Hudaý beýikdir diýip halas edişini söýýärler dyňysyz aýtsyn. Men bolsa garyp we mätäç ýöne ey Hudaý maňa gamhorluk etdiň. Sensiň kömegim hem halasgärim. Eýlenme ya meniň Rebbim.